Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenleriň arasyna köplenç türkmen sehra adlandyrylýan Demirgazyk Eýranyň Gülistan welaýatyna apreliň ahyrynda 14 türkmeniň gatnaşmagyna bolan çaknaşyk köplere görä Eýranda ýaşaýan etniki türkmenleriň umumy hal ahwalynyň habar berýär. Media maglumatlaryna görä apreliň ahyryna Demirgazyk Eýranyna 14 etniki türkmeni bilen etniki zawully azlyklarynyň arasyna çaknaşyk boldy. Maglumata görä apreliň ahyryna Ýolma Salyan obasyna ýaşaýan türkmenler bilen Wagtadabat we Ettehat obalaryna zawullaryň arasyna konflikt ýüze çykypdyr. Çaknaşygy sebäbi suwulenip diýen bir bendiň üstünde köpden bäri dowam edip gelýän dawanyň arasyna 30 aprelde Wagtadabat obasynyň geçip barýan bir etniki türkmen oglunyň ýenjilmegi sebäp bolupdyr. Bu wakanyň ýa-ni ejir çekeniň howsarlary hüjümüň sebäbini anyklamak üçin Wagtadabada barýar. Ýöne olar media maglumatlaryna görä Wagtadabatda zamun alınýar. Munyň ýa-ni 30 töwerew Ýolma Salyan ýaşaýjysy obadaşlaryny halas etmek üçin Wagtadabada barýar. Ýöne ýol üstüne olary oda açylyp bir türkmeniň aradan çykanlygy we 25 töwerew etniki türkmeniň yaralananlygy habar berilýär. Dünýä türkmenleriň bu sany Eýranda ýaşaýan etniki türkmenleriň mejbur galan çaknaşygy we bu çaknaşygyň fonuny Eýran türkmenleriniň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada gurrun goýar. Gepleşigimizde Türkiýede ýaşaýan asly türkmen fehraly alim we ýazyjy Abdurrahman Düýeci gatnaşýar. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň bu sanyny Türkiýede ýaşaýan asly türkmen fehraly alim we ýazyjy Abdurrahman Düýeci gatnaşýar. Abdurrahman aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol maksat. Köp minnetler, sağ ol. Ýa-ni ýakyna dürli metbugy serişçilerini Eýran türkmenleriniň mejbur galan çaknaşygy barada habar berildi. Abdurrahman aga, şol bir wagtda türk dilli internet neşirleriniň birine bu waka barada siziň awtorlygyňyzda bir makala çap edildi. Apreliň ahyryna Demirgazyk Eýranyna 14 türkmeniň gatnaşmagyna bolan bu waka barada gurrun beripler misiniz? Näme boldy, haçan boldy, nirede boldy waka, gatnaşdy we waka nähili bolup geçdi gysaça? Birinciden köp sağ ol şeýle ýatlapdy türkmen sehradaky hadisalary ýaýratmak üçin şeýle habar alanyň köplenç medialarda berkde bolmaýar, türkmeniň ses köp ýerleri ýetirip bolmaýar türkmen dilini. İkinciden bu mesele diňe bir kuwullyk zat däl, bir kökü bar bu kynçylygyň derdiň. Aňyrsam 100 ýyl aňyrlardan aýlanyp başlaýar. Şol iki türkmeniň arasyna ara çekilenden soňra türkmenler ediller tarapda, ýani günorta tarapda da Türkmenistanda bolşýar bir hereket başlaýarlar. Osman Akun liderliginde 1922-den 24-de çelli ýöne gynanç bilen ýeňilýärler. Ondan soňra şol Eýran hökümeti şo türkmenleriň demografi gurulşyny radyny şo taýda üýtgetmäge başlaýarlar. Demek şol ýurdu türkmenlerden, halis türkmenlerden boşaltmaly, başga milletle doldurmaly. İki türkmeniň arasynda insany bir debet göretmeli. İki türkmen diýende Türkmenistanyňky türkmen, hem de Türkmen sehradaky türkmenden söz etýär. Şol zatlaryň dewamyna zawully diýerler. Sistan welaýatynyň Eýranyň zawully şol buluçy meňleş ýöne mezhepler buluşýarlar, şiýiler. Şolar getirmäge başlaýarlar. Olar başlangyçda türkmenleriň işisi bolup işlemege başlaýar. Ýöne şol dewam edip şo proses hatda İslam Cumhuriýetine revolýasiýa bolandan soňra da şol proses yardım edilýär döwlet tarapyndan. Oldanýa şeýlece görýär 100 ýylyň içinde näçe million zawully ýerleşýär türkmenliň arasynda ýakynynda. Türkmenler köp ellerini ele geçirýärler, döwlet olary boldyýar. Ondan soň türkmen owalaryň arasynda zawully owalary gop başlaýarlar. Diňe oň bilen tükönmeýär işdiňe ýer däl. Sen geçen wagtynda motorly maşynlar bolsaň azar da berýärler. Bir görseň namysyny öldürýärler. Arada şol türkmen şo zawully ikisiniň arasynda şolaryň göçüp gelmeginden soňra türkmeniň ýerlerini alandan soňra hem etniki, kültürel, medeni, sosial her tarapdan arada bir agzalyk görýär, düşmançylyk görýär. Bizim bugünkü geçen ayda gören şu hadise eşidişiňiz şol düşmanlygyň bir netijesi, bir kiçenräjik netijesi aslynda. Näme bir türkmen olan motor geçip barýar, ama gyýyrşýar. Ýa-ni zawullar gowuda olan durýar, şol uruşlady taýdyş barşyna onu ara alyp vurýarlar, gatyensýarlar. Olam owasyna dolanyp gelýär, on ağasy we dolar bir kana gitýärler. O zawully owa näme çimet ýaňyzy. Tam olaram alyp galýarlar, giraw alýarlar. Ýa barallar.
Muňam habar türkmenleriň arasynda ýaýraýa, ondan 25-30 ýany ýaş oglan hany getirýän zady deli elleri boş gitýärler ýa-ni Zagylova adada Wahdet ady. Olaram türkmenlerin geljegini bilip ýa-ni tüfeňlerini taýýarlap duran. Satışma tüfeň diýilýär, ýa-ni işkärde zatdy kullanylýar. Ondan atýarlar türkmenler duýdansyn atýarlar. Şondan urhawur satışma zat başlaýar. Bir oglanam gaty yaralanýar, gynanç bilen o sahyram wefat etdi. Son ýaly polisler otadan esiri güýçler, yaragly güýçler gelýärler. Tüfeňleri tutmany gaýtan türkmen yaralylary aktyw tutýarlar, olary tutsaga basjak ýaletýärler de, kontrol alýarlar da, soňra senet zat goýulyp dokument bilen şeýle çykarýarlar. Bu habarym türkmen zehra ýaýraýa, türkmen damary diýär, öňlerem türkmenleriň içi ot, galar gaýnap dur. Şondan her tarapdan ayaklanma başlanacak bilen yine ulular havaş çıkmasın diýär. Havaş bolsa türkmenleriň ziýanyna näme de bolsa, edilem şu wagtam şol dewam etdi şol. Indi bu waka Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň ýüzbe-ýüz galýan durmuş şertlerini açyp görkezýän ilkinji waka däl bolsa gerek. Bize ma'lum bolan maglumatlara görä, geçen ýylyň martynda hem şu meňde şeýle bir waka boldy. Ýa-ni öýdary gurrun döşüňizde siz başga da bir näçe mysallaryny berdiňiz. Şol geçen martda bolan waka bilen bagly aýaklamalar boldy. Soňra bu aýaklamalar İran kanun goraýjylary tarapyndan basylyp ýatyryldy. Türkmen Sähral türkmenleri İran häkimetleri tarapyndan gysylýarmy? Näme üçin? İran hökümeti şol türkmenler bölünenden soňra hemişe türkmenleri esir millet ýaly ya Pehlevi rejiminde, öňkü hakimiýetde. Ýöne öňkü hakimiýet sekular bir döwlet bolan üçin türkmenleri mezhebi taýdan bir beýler azar edip durmaýardy. Bolsa da etnik taýdan. Ýöne bu Moğollar hökümeti İslam Cumhuriyetinde gynanç bilen hem türkmenleri etniki taýdan basyşlar, azarlar hem de mezhep taýdan. Sebäbi İran döwleti gaty mezhepçi. Olary şaýydan başgasyny musulman nazar etmeýärler. Türkmenlerim sunni bolanlygy üçin näme tarapdan seretsen türkmenler gaty horlanýar, kemçilik kısılýar, mesela iş aljak bolsaň türkmen birinji soňky derejelerdedir, ilki öýle adamlaryny alırlar. Yerlerini ele geçirirler, bir hili mezhepleri ütketjek bolup işlerler, pul harjarlar döwlet tarapyndan bütçeler aýryp. Şol üçin türkmen bilen hiç wagtda bir ýurtda ýaşaýan ýaly seretmeýärler, türkmenlerim hem işe şondan ejir çekip gelýär. Türkmeniň sesi de hiç ýere gitmeýär. Gynanç bilen türkmeniň sesi şol türkmen sehrada galýar. Bizim arkamızda Türkmenistan devletine özüne kabul ýa-ni hiç bir aýry zady bamyň sen ýokmuň diýenok. Aslynda welin şol bir maksatlaryň birem şu Türkmenistan bilen Türkmen zähra arasynda bir insany bir ötmekdi başyna aýdypdym. Başga milletleri yerleştirmek. İran türkmenlerinin köplük bolup ýaşaýan sebäpleriniň demografiýasyny ýitgetmek barada bilkastaýyn çärelerin geçirilýändigini siz beýlep geçdiňiz ilki giriş maglumatlaryňyzda beýleki azlyklardan bolan raýatlaryň etnik türkmenleriň ýaşaýan sebäplerine göçürilip getirilýändigini we ýürüýte göçürilip getirilýändigi barada gurrun berdiňiz. İran türkmenleriniň medeni hukuklarynyň hem gysylýandygy, meselem olaryň çağılaryna türkmen adamatlarynyň dakylmagyna ruhsat berilmeýändigi, öz ene dillerini olary neşriýat işi bilen, metbuat bilen gyzyklanmagy ruhsat berilmeýändigi barada maglumatlar bar. İran häkimetläriniň şu tawallalarynyň arasynda nähili maksatlar ýatyrsyňyz pikiriňizçe? Olanky bir ideolojik bir rejim, ideologiýa esasynda kurulan bir rejim. Olar üçin birinciden Fars şovinizmi mühim, ikinciden hem şol mezhepçiligi. Şol esas şo bolandan soňra başga zatlaryň hemmesi şo siýasatyň içine girýär. O siýasatda başga milletler ýok etmeli. Her kim Farsça gürleşmeli. Hatta Farsçany biraz zat bilen gürleşse, bir aksenle gürleşse şoňa da bir kemçilik görýärler. İkincem başga mezheplerde ýok etmeli. Şöyle bir siyasata eýe bolan bir hakimiýet, ondan soň türkmen diline her bir Farsçadan başga dile ruhsat etmer. Etse de gaty kynçylyk bilen berilýär. Men özüm şol Sähra gazetini çykardym ýyllar boýy. Başta türkmen saljak bolup kän orna düşdüm, bolmady. Bolýar Farsça beraňydym. Näçe Farsça karamdan sonra adat denekşe türkmen taýpalary içinde açmaga başladyk. Ýöne türkmenlerimiziň en gowy tarafy türkmen bir baý medeniýete eýe. Türkmeniň geçmişi baý, folklara baý, aýdyma baý. Büyük maktum uluýar şairlerimiz bar. Klasik. Şol üçin ansatlyk bilen türkmeniň dinini elden alyp bilmeýärler. Türkmenler
şäherre çeli devam etdiýär, dillerini ulanýarlar. Elbette fars sözler kän girýär içimize. Olam yine de o Türkmen dilli okuw ýok. Türkmen dilli kitaba da ýermek aňsat däl. Türkmen dille bir okudaýyn diýip duran bir dewlet hem ýok saňa goldap duran. Bular hemmesi türkmenliň bu gidiş bilen hatsana çelli şon taklap boljak. O dil näme de bolsa başga diliň täsiri aslynda galýar. Eger o dil goldanmasa, o öwredilmese, maksat şol ki türkmenler şu Farsçadan başga hemme kowumlaryň, etnikleriň dilini ýokatmaly. O kadim şol düşünce da yani köne dünyada bir tutulmayan bir söyülmeyen demokratik olmayan yurtların diktatorların etdiğen işlerini alıp barýar hakimiyet. Yeni bir soru dörýär. İran İslam döwletiniň ilatynyň demografiýasy täsin köp milletli ilat edil mozaika ýaly dürli etnik toporlaryň we dürli azlyklaryň birleşmegine emele gelýär. Megerem şonuň üçin parslarda milli kimlik, milli şahsiýet dil bilen kesgitlenýän ýaly. Eger sen parsça gürleýän bolsaň diýmek seniň milletiň pars hasaplanýar. Şu ýagdaýa etnik türkmenler nähili uygunlaşýar? Türkmen dilini saklap galmak uğruna tagalla edýärlermi? Farsça dil İran'ın hemme yerinde resmi dil hükmünde onu her kim ulanýar. Her kim milleti bolsa mesela şu Türkmenistan'da da Orsada gürleşir ya Türkmençe de gürleşir ya Orsa gürleşen hem yine de etnik sonunda Türkmen bolýar. Bizim kim şonu ýaly. Mesela ýalar Fars şäherlerde işleýärler. Ondan olan çağaları elbette biraz şol Fars şäherde işleýärler, şolary görä gürleşýär. Ondan olan çağalar hem Türkmençe öğrenmekler kynrak bolýar. Ýöne onda da Türkmende hem işo duýugy bar, yani meniň o dilli gürleşdim diýip Fars bolmaýar, o duýgusy, o kany, tarihi her bir Türkmende täsirçil boý. Türkmenler belki de İran'la en güýçli täsirde medeniýetini gorayan, dilini gorayan ýa Türkmenler diýip bilinýär, ona maýdyn. Ýöne o da ol ýoşdan üýtgär, asimile bolýar da o taýda. Ýoşdan asimile bolýar. Çağasy az öwrenýär, agty ondan az ýöne öz Türkmen sehramyzda ýaşaýan Türkmenler olar iki dilen bilýär, üç dilen bilýär, türkmenligine de gowanýar, türkmenliginem goraýarlar. Şahirlerimizam kän, ýazgylarymyzam kän, her ýerde toýlarda bagşlarymyz, zatlarymız ara şu dilin üstüne hemişe de nırsalýar. O tarapdan erwetdel türkmenleriň ýagdaýy. Edir şu wagtam ayağa galyp şol görkezmekleriň sebäbi türkmen duýgularyň güýçli bolmagy. Ýoksa bu 100 ýylyň içinde türkmenler ýetip gidaýmaly o taýdan. Türkmen dilem ýetip gidaýmaly. Ýöne şu duýgu güýçli bolan soň arkamyzda taryhymyz, medeniýetimiz, folklorumyz güýçli bolan soň onu aňsat başarmaýarlar. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.